Mary welaýatynda iri şahly hojalyk mallary köpçülükleýin keselleýär we gyrylýar. Bu barada yerli häkimetler dymýan mahaly veterinariýa gullugynyň käbir işgärleri muňa türkmen häkimetleriniň pandemiýa aladalarynyň fonunda uçordan derman sepmek çäresiniň sebäp bolan bolmagynyň ähtimaldygyny aýdýarlar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Mardan habar berýär. Şu günler Marynyň bayramaly türkmen vekil badar ýol öten Garawum, Sakarçäge, Owuzhan we Mary etraplarının ähli owasynda sygyrlar näbelli ketelden ölýär. Her iki hojalygyň birinde sygyr bar. Ölen mallaryň dolu sany barada anyk maglumat ýok. Ýöne adamlar diňe Garawum etrapynda ortaça 200 sygyryň ölendigini aýdyp beýleki etraplarda hem ýagdaýyň şeýledigini belleýärler diýip gizlenlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 30 sentýabrda gurrun berdi. Habarçy mallaryň gyrylmagy bilen ýüzeýi dolýan käbir owalaryň atlary barada hem maglumat berdi. Olaryň arasynda Türkmenalanyň Zähmet, Ersu, Täze Dünýä, Moskwa, Wekilwadaryň Akgoňur, Nasatanyň Çarlak, ýol öteniň Agzybirlik, Leninizm, Garawumyň Agaltyn, Sakarçägäniň 1-nji, 2-nji çasgyn, Garaýap, Akyap, Düýesawhoz, Bereket, Owuzhanyň Aýhan, Günhan, Gurbandurdy geňeşlikleri we Marynyň Peşanaly Daýhan birleşiginiň Agaltyn 8 mart ýaly geňeşlikleri bar. Habarçy näbelli ketele ýolugan sygyrlaryň ilk wada hiç zat iýmän başlaýandygyny we soňrada horlanýandygyny aýdýar. Mallaryň eýeleri olary ilk özlerçe halat etmäge synanşýar. Bu başa barman soň olar veterinariýa bölümlerine ýüz tutýarlar. Adamlar sygyrlaryna Babinak, Akbar, Askarbenka we vino berip işlätini açmakçy we halas etmekçi bolýarlar. Emma bu peýda etmeýär. Soňra olar yerli veterinariýa bölümine ýüzlenýärler. Veterinarlar hem sygyrlara asma tanjym edýärler. Ýöne hiç ýyly peýda bolmaýar, mallar köpçülükleýin gyrylýar diýip habarçy belledi. Ýaşaýjylaryň we yerli veterinariýa gullugynyň işgärleriniň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy mallaryň gyrylmagy bilen bagly ýagdaýyň 2 aý çemesi ozal başlanandygyny, ýöne ketelçiligiň soňky 2 hepdäniň dowamında hassa güýçlenendigini aýdýar. Mundan 2 aý çemesi ozal her geňeşlikde günde 2-3 mal ölýärdi. Şu günler bolsa ýitki hasken. Her etrapda 2-3 tane veterinar işgäri bar. Olar hem ähli ýere baryp ýetişmeýär diýip habarçy anonimlik şertinde söhbetdeş bolan veterinar Lukmanyň sözlerini getirdi. Veterinariýa gullugynyň işgärleri sygyrlaryň näme sebäpden ölýändigini bilmeýändiklerini aýdyp, özleriniň bular ýaly kesele birinji gelek duş gelýändiklerini belleýärler. Ýaşaýjylar özleriniň yerli resmilerden kömek sorap eden ýüzlenmeleriniň oňoýly netije bermeýändigini, olaryň keselçiligiň sebäplerini anyklamak boýunça da çäre görmeýändigini aýdýarlar. Ýöne yerli veterinar işgärleri muňa koronavirus aladalarynyň arasynda howa arkaly geçirilen derman sepmek çäresiniň sebäp bolan bolmagynyň mümkindigini aýdýarlar. Howa arkaly dezinfeksiýa diýip ýokardan hlor kän sepdiler. Ol hem ýere otasyňda onu mallar iýip keselýän bolmagy mümkin diýip veterinar işgärleri aýdýarlar. Adamlaryň köpüsi bolsa ýokardan hlor dälde başga zäherli terişde tepilendir diýip çaklaýarlar. Sebäbi soňky aýlarda ýokardan agy tepilende ähli adamlaryň kellesi aňrap, özlerini agyr duýup, ýürekleri bulanyp, başlary aýlanyp işdäleriniň bolmandygyny aýdýarlar diýip habarçy belledi. Türkmenistanda ilatyň howlusynda saklaýan ýa-da süýdünden peýdalanýan haýwanlaryň şeýlede düýeleriň näbelli ketele ýolukmagy we köpçülükleýin gyrylmagy bilen bagly ýagdaýlar barada Adatlyk radiosu soňky 2 ýylyň dowamında ençeme gezek habar berdi. Şol bir wagtda soňky aýlarda Adatlyň ýurduň dürli sebitlerine habarçylary türkmen häkimetleriniň koronavirus aladalarynyň arasynda uçurdan ziyansyzlandyrjy serişdelerini sepmeginiň ideýany käbir haýwanlaryň şol sanda gara mallaryň hem kesele uçurap ölýändigi barada gurrun berdiler. Ýuny aýynda Aşgabatda habarçymyz ýurduň Eýran bilen serhedindäki sebitlere uçurdan himiki serişdeleriň sepilendigini we munyň keýikleriň hemde beýleki ösümlikleriň köpçülükleýin ýok bolmagyna sebäp bolandygyny habar berdi. Iýulyň aýagynda Marda uçurdan ziyansyzlandyrjy serişdeleriň tepilmeginiň ideýany sebitde käbir iri şahly şol sanda gara mallaryň hem kesele uçurap ölýändigi barada maglumatlar gowşupdy. Awgust aýynda bolsa Adatlyň Lewapdaky habarçysy sebitde hojalyk mallarynyň köpçülükleýin haram ölýändigini habar berdi. Şonda veterinar lukmanlary ölen mallaryň alamatlaryndan uğralyp, muňa ýokunç bir infeksiýanyň sebäp bolýandygyny çaklapdylar. Şol bir wagtda Adatlyk radiosu Marda mal
mallaryň köpçülikliğinin ölmeginiň türkmen häkimetleriniň uçurdan ziýansızlandyrjy terişdelerini sepmegi bilen nähildir bir ara baglanşygynyň bardygyny anyklap bilmedi. Ýokurda beýan edilen ýagdaýlary boýunça Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden, Mar welaýatynyň degişli häkimliklerinden we edaralaryndan maglumat almak hem başartmady. Bu aralykda Adatlygyň Mardak habarçysy şu günler deýkeşleriň golaýynda ölen mallaryň maslyklarynyň ýatandygyny, olaryň daş törege ýakymsyz isi ýaýradýandygyny hem aýtdy. Mundan ozal owada biriniň maly ölse derrew it saklaýan ýaşaýjylar gelip pul berip haram ölen maly satyn alýardy. Ýöne häzirki wagtda ölýän mallaryň sany sanardan köpdigi sebäpli olary hiç kim satyn almaýar. Ýaşaýjylar ölen mallaryny nire dynjagyny bilmän deýkeşlere dynýarlar. Ýabany we üý itleri barıp mallaryň maslygyny iýerler diýip habarçy belledi. Onuň sözlerine görä adamlaryň arasynda eger maslyk porsap ýatsa kesel dörer ýa-da itler guduzlap adamlara topulup başlar diýip alada edýänler hem bar.